Salam, mehriyan gelin gaiyyidlar. Men şu gepleşegmi, gelin gaiyyidlar. Esasen am Turkiyada zahmet çekeyan gelin gaiyyidlar. Turkmenistan gelin gaiyyidlar. Muda yüzlön mekci. telegram kanalında. Şu Turkiyada zahmet çekeyan gelin gaiyyidlar. Muda haqda bir heli qiynaşlı xavar eşittim. Şu haqda bir haqda bir haqda denanlamyz türkmen denanlary geçmişimizde ser edemizde olar qati utonjon ul wasp beren gülüzli denanlarymyz bolupdyr biz türkiýe gelip bir hilek şu zatlary unutdygyň şu geçmişimizi bir hilek gelin gyzlamy qatı bir birine silaşıqsız kən e, hemem şu telegram kanaldaki gepleşikte Türkmen gelin gizlarının Türk erkekleri bilen e, men seni sen öylü olcaq, öylöncaq e, deyip ağlayıp, hem şoların qızıl kümüşlerini köptatlarını oğurlap şey edip kaçıp gidiyen haqda gurrun verilya. Şu zatları gelin hormatlı gelin gıyılar biz öz geçmişimize dolan oluyun. Bizden Türkmen zinanlarımızın beyle qiynansli, gudgini yağdaylarını heç kaçan qaytalama alayın. Biz şu gelin gıyılara yüzlenmekçi, eziz zinanlar, eziz zinanlar, yani. eziz zinanlar, halal zähmet bilen halaljak işläp öz çaçıklamyzy ekläp öz yurdumyza dolanalyň. Demekçe şu gelin gyzlara gelin hormatly zenanlar şu öz aslymyzy ýitirmäliň. Medeniýetimizi, güderligimizi bize dünýä ýüzüniň dünya ýüzüniň adamlary, dünya ýüzüniň insanlary türkmen denanlaryna uly hormat goýýa, uly e, sylag edýä. Sebäbi ol gelin gyzlamyz diýen şu geçmişimiz ýatlanmyzda olar bir bir uwd wasyp ýören, ýaşynyp, e, sallanyp, gören gelin gyzlarymyz bar. Hemem esasam hem bizin gelin gyzlarymyza hormat goýulýan, olaryň milli ewin eşiklerde şeýle derejede e, uwul wasyp gelinlerimiz, gyzlarymyz sallanyp öýmeli, utonjon bolandygyny hiç gaçan unutmalyň. Gelin biz şu aslymyza dolanalyň. Eziz vatandaşlar, eziz çorolar, eziz zenanlar size ürlenyan. şol e, haram işlerden daşta duruluyum. Şu gepleşiğimi de koşulmanı de gelip öz pikirlerini de aytmağa çağırıyan hormatlı denanlar. Gelin az ah, bir vololuyum. Gelin Türkmen denanlarının hasta at ah, avrayini beyklere kaldıralıyum. Qoy bizden Türkmen denanlarının bu Türk zenanlary, türk ayal gyzlary bizden görel dalsynlar. Hormatly gelin gyzlar, sizi şu gepleşigimize çağıryan. Sağ bolun, salamat bolun.